Salam arkadaşlar, go'mya deyleňiz. Şol püştaýyk çykarýar diýdiler. Şoňuşy diýip, gal boýunga aşyryp, erbetler ýazmalyk düşünýän bolsaňyz, agydyňyzda bara ganýalan, gançykýan döndürermen. Düşündiňizmi? Men satdym bara işläp öğrenerim dep orlaşy güýmenjäm şu TikTok diýip, güýmenýän bolan köp erkekler manysy düşünjedi. Şunu ýazýan, şunu ýazýan, hemmeten gal boý. Hele oğlan aýdyp ýazýan da onçuklar maňa diýýän da arkamda. Hele balar yanına, hele diýlen var ha, hele de ayal maşkala, ne mertdöni, siz bilen dok. Biz mert bol işläp bört, on zaman jelep bolsun, küntü bolsun, şu küntüçülük edip näme bolaýsyn, sizin o sözler diýmäne hakyňyz ýok. Kim bolaýdym diňe men däl. Kim bolsa da diýmän. Şu sözüm, şu diýenje sözler, ýere-üsten öýlenersin ya, öýlenen amordan gyýdyň ýetişer. Gyýdyň jelem bolar, küntem bolar, ondan beterem bolar. Ananay, şu ile at takıp kim oldu ne? Oho, şeyle var yarım yalaç barlarda entek börünlere yadyağız, bor, biz bara da mı gidemiz o? Öyle işe sütümüz dünya, bir güymeneceğimiz şu 4 isteyen içinde şu TikTok, onun elimizden alacak koyan haram eşekler, he? Biz bok yuyaz, hava, bok yuyaz, gato cüyümü dolarlı veriyor. Ölüm, ondan buyurumuza deyip mi de? Pohunu deyip bara bir manat pul görüp bara ödüňiz görümsiz bolan. Soňşa görümsiz diýip ýazyp bilýän. Düýün men bilýärsiň aýlymy. Gün tutip ýazana şey pul çykar koydum, köpü zat edip derler. Gözüm çekdirdi 2 günden beri ýara tam ýaram bokka terek näme çekýän bu ýadadım men sizden. Sen nan gitara çalýan kim? Hay, Hudaý bara. Ey bir diýmeýin diýdim. Ey bir Allah janwar bir peşkeş beripdir o. Bir anan gitara çalıp bilýän, hep beripdir, bir gepleýän, gadetýän, çykýan dogrymy? Bir utanmadyňmy? Gitara da eliňe alypsyň sen, şu sözüm ýazyp bilýän bolsaň, bir hünäriň bar eken eliňde. Näde bu ýar sözler ýazyp bilýän? Sen söze bagşyçylyga baý erkek bu ýar söz ýazmaz. Bagşylar bu ýar söz, muny gitaristler beýdip ýazmaýar. Adyňa aýyr poz. Gitarist diýip dan goýma, men gal boý diýip ýazyp goýar adyňa, sen oğlan düşünýärmi? Tirýapka, ey utanamady o me. Jelep küntü ýazmany hissatça görüňde o gatyýadyk bunu. Lay bal etdiňiz o hali. TikTok'tan men çykarjak bolýan. Ine, tikimin başyny çykaryn. Haram dağdalar. İntikil deydirtdiňiz ha, kançytalar bilätler. Garrafy edip börün gyýdylan hemmeten şöyle işläp börünler, gidip birden etýän görüp öýdüňiz öldürýäňiz. Siziň niýetiňiz şon ýalap, öýdüňiz şon etýäňiz. Hawa, kim nämetde de edibersin. Özü çin etýär. Allah özü utanmasa, özü tawba etmese, sen onu düzeltip bilmersin. Tawba etmedik adamyny. Haramda eşek. Vay oldum o, anana yok ýadatyňyz o. Şeyde bir yer var, takipçisi köpörlü deyip, men takipçi kazanacak deyip ýazýan bolsaňyz, Hudaýyňdan tapyp işiňizden uğruna bolmaz, rızkyňyzdan bolmaz dedim. Diýip ýalyplar. Anana bolmaz. Bir de ecide diýär, bak bir şey bolmaz. Ecide deyip bara hiç adam gowda kazanmarsyňyz. Ecide deyip, aýal maşgala ecid bolýandyr. Haramdadylar. Alajak gelmek bu adam dolup durup gaterip ýadatyňyz o. Bir şu gyýdyňam en ataty bardyr o. Şu var TikTok girýänler güýmenjekdir dep men en ata men içim gysýandy bilip girýän bilip ötür. Ýöne şolar en ataty bardyr o şu zatlar ýazmaýyn o girip okaýanlar o dip pikir edem o. Gaterip Hudaýdy do. Hudaý ýok ýöne sizde. Gayrat et de senen mara galboy adyňy değiştir. Utançly haramlarda. Hudaýyň beren mara nimetine, nemetine eliňe beren hünärinem. Gaýlayan oglan sen gitara çalýan eken. Ýazyk tama haramlarda. Eşek. Başka da var. Başka da ýazyktır haramlarda. Eşek. Hudaý söz. Ölüm görüpleňizde, ölüm haramlarda var. İçi garalar. Öz kiriňizde, öz niýetiňizde görkezýän bir gaýratlar. Gatwarman arkadaşlar, şey dip goýjak gelim bary, goýara derejede goýmadylar, goýmasam bolmadyňmy? Sapsym ýadatyňyz. Öleýsiňizem TikTok'tan çykjak zatym ýok. Bütün kaçaýsaňyz da. Ýazan ýerimde menem bara tohum tijinim bilen ah okarym bilen. Haramlarda. Ecidin ahy yaman çalpdaryanlar. Allahjan görýänler. Hudaýjan eliň alsyn sen. Gitara da çal bilmerdiň netip bolsa.